Salam hormatly illäslerim. Men adym Öwes. Lezzetli taamlaryň bugünkü sanyna size bürünç görnüşlerini tanıtmakçı. Dünyada bürünçleriň bir näçe görnüşleri bar ve bular üçe bölünýär. Kiçi däneler, orta boy däneler we uzun görnüşli däneler. Kiçi däneler görnüşine girýän Arborea bürünci. Bu bürünç adyny Italiýanyň demirgalyna yerleşen Arborea adly şäherden alýar. İçinde köp mukdarda krakmal bolup pişirenmizde toğlak görnüşe bürünýär. Bu bürünci meselem süýtdaşda ulanyp bileriz. Orta boy görnüş bürünç dänelerimizden bolsa esasy balda bürünci. Bunun içinde ne az ne köp mukdarda krakmal bolup ýsyzdyr. Bu görnüş ýurdumyzda hem ýetişýändir ve türkmen palawy ýaly tagamlarda ulanyp iň köp pişirýän görnüşümizdir. Bu uzun görnüşli däneleriň ady bolsa jasmin diýip atlandyrýar. Pişirenmizde suwy ýagy özüne az mukdarda çekýär we töwerege hoş bir ýys berýär. Elbetde bunyň ösen ýüze çykan ýeri nire diýip sorap bilersiňiz. Taýland diýip jogap berýär. Görüşýänçe sag bolun.